İkinci husus Müslüman doğanlar sadaka meselesine doğru düşünmeli. İnansak da bizim Türkmenlerimizin içinde sadaka dilenine köplenç gözümüze dine bir yağday geliyor. Ol hem näme şu märekelerde ya da yastan son saçak yazıp üstünü doldurup adamlar çağırıyaz. Köplenç bizim düşüncemizde sadaka değilse şol gözümüze geliyor. Plan sadaka veripdir deyse ilki ulan näme köplenç şo kellemimize geliyor. Asliyetinde şun özü saçak yazıp adamlar şeydip çağırılıyor. Şul sadaka hem del. Kıynansak hem şu yalnız yorulgu bizim içimize giriptir. Yani yalnız atlanırma. Yorulgan özü ervettel ama atlanırman özü yalnız. Düşündürenem bolmandır o şu yağdayda gidip otur. Bul uyuşmölöge sadaka değil mi ya? Bul uyuşmölöge ziyafet değil ya. Ziyafet näme mihman kabul edişlik. Bu da gowzat. Adamların cemaatleşmekliği, oturuşmaklığı, özara sohbet etmekliği, Allah'ın yatlap ayet tevhid okumaklığı gowzat. Ama bu sadaka değil. Näme üçin sadaka değil? Çünkü sadaka bolmak üçün sen beryan malını mätäjin özüne bermeli. Al şu senki näme et şunu. Al iyi bit bolsa iyi satta peydalan näme şul sen özünki. Ana şonda sadaka bolýar. Emma sen o sayda ziyafet beryan, o ziyafetten hiç kim gelip saçaktan senden soraman hiç alıp bilmez ya öýüne akıtıp bilmez. Ana akısa akıtma diýen ýok. Umumunda şol hilek. Oturýar şu sayda iyi Türk diye. Demek nämeken? Şu yalnız sadaka düşünjämiz hem düzeltmeli. Ol ziyafet. Sadaka başka. Sadaka näme musulmanlar başkalarına peyda getiren her iş sadaka. Sadaka diňe maddi taýdan bolmaýar. Yeri gelýär süýjü söz hem sadaka bolýar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diýýärli, ýaxşy söz hem sadakadır diýär. Ýolla insanlara zeper berýän zada aýyrmak hem näme? Sadaka bolup bilýär. Misal üçin başka sadakan görnüşlerini aýtsak, şu wagt käbir ýerlerde, käbir maşgalalar näme aýlyk günüge gelýänçe dükana baryp gerek zadyny ýazdyryp alýar. Senin baryan misal üçün dükana, dükkança diýen kimin bergisi var? Plan maşgalan bergisi var. Görýän hakykatdan hem öz gün guzarasy bilen aýlyk günlügi bilen geçin ýaşap burun arassa maşgala. Ona sen diýen men şuň bergisini berdimine. Aýdy bolma oturma, adyma aýtma, kimdigimi bilmesin, ne şoň näme poz. Näçe manat bergisi bolsa men ne berdim. Ene sadakaň bir görnüşi misal üçün. O iň sowaply, iň gowy görnüşlerinden biri. Çünkü näme sadakaň ýaşy gizli bolany. Ya olmasa köp çağal maşgalalar wa misal üçin okuwyly gelýär, çağalaryny eşik almaly, kitap almaly, depter almaly ýagdaýy ýok. Ene şoňa barýan, näçe çağaň, 3 çağaň, 5 çağaň, 10 çağaň al. Şoň egin wasy menden, kitap depteri menden. Ene bu da bir sadakaň bir görnüşi. Awa, hasta bolup ýatanlar wa misal üçin derman därsine ýagdaýy ýok. Ya olmasa keselhana yatıryalar, keselhana bermek üçün näme ýagdaýy ýok, kösenýärler. Awa, ene şul adamlara hem kömek etmeklik musulman dogunlar sadakaň bir görnüşi. Berge watan adamy bergiden çykmak üçün kömek etmeklik. Hemmesine kömek etmeseňem näme bir bölegine kömek etmeklik bu da sadaka. Ya olmasa toy tutjaklar we ýaş oglanlar, gyýylar misal üçin alaçylygy awa hemme dat yer wer emma maddi ýagdaýlar pes bolanyň üçin näme gijikdirip oturýarlar. Ne şoň alak kişa yakynyň dostun garnaşyň bolsa kömek etmeklik bu da sadakaň bir görnüşi. Öý gurjaga ýardam etmek ya olmasa talipler zatlar mysal üçin aýlyk toğun suwuny daşar ýurtda töläp bilen ok ya kireýini töläp bilen ok näme watana halka hyzmat etjek arasynda taliplerden gurjun diýär. Awa harama bulaşyp boranlardan däl. Awa şolara näme şul zatlaryny berip kömek etmeklik hem sadakaň bir görnüşi. Ya olmasa bir yetime ayağa kaldırmak. Yetim çağı var. Alyan sen şon näme ulal diýen, kömek edýän, okutjak bolýan ýagdaýyň bolsa, ne bu da bir sadakaň bir görnüşi. Garrylara öýne kömek etmek, ýol gurmak, onsoň mesjid gurmak, guýa açmak. Afrikada da açýarlar misal üçin. Ýerite guramalan usul bilen, resmi guramalan usul bilen. Şulan hemmesi musulmanlar sadaka. Hatta misal üçün insanlar we hatta hayvanlar, kuşlar peýdalansyn diýip agaç ekmeklik şu da hem sadaka. Hatta misal üçün penjireň öňünde öýde iýen çöreň we şoň ownuklaryny alyp penjireň öňüne goýsaň kuşlar, serçeler, gumurlar iýsin diýip şol hem musulmandygyna şu da sadaka hasaplanýar. Demek sadaka diňe ol biziň içimizdäki düşünşimizi alak däleken, bundan has giň eken. İnsanlara peýda getirip biljek zatlaryň hemmesi
sadaka eken musulman dogonlar, o musulman adam diýdik näme? Mätäşlere sadaka bermeli.